Nem üçün yine de sen onun telefonunu dörýäň. Çünkü sen şu hakkında. Ayal adamlar yüzlenip aýdasyn mele, sen yine de şoň telefonu dörüp bir täzelik tapasyň gelýärmi? Ýüregiň agyrdasyň gelýärmi? Elbetde bolar. Ene sen ýadyňa düşür. Şeýtmek bilen sen özüň ýigrenlerýäň, özüň gowurdaňa, sen gyýgranyň bilen öýde skandal tüdüranyň bilen ol ýazyşylýan adamdan sirawno geçenok. Taňa bildirtmänedir, baýnoý, traýnoý parol dakar ýöne eder. Şoň üçin siziň etmeli işiňiz sizin gatnaşyňyzyň başyna ýadyna düşüň. Başda ikiňiz bile söýüşip başlaňyz. Siz telefonu dörýärdiňizmi? Siz iýdäp ýüregine düşüp durýardyňyzmy? Ýok. Şoň üçin hem sizi gowurýardylar. Ýöne siz indi iýdäp her başyndan bir ýere gitsen ýerede, haçan gelýäň, telefonuň berde, kim bilen görüşdiň, erkadam pahirdaýyn, odukun bir ýere dostlary bilen gidäýsen haçan gelýäň, çagaň ýaraňok, men ýara her hil bahanalar tapyp, muny dostlarynyň üzüp alyp galýaň. Gelenlerine de sen bilen söýüşýärler. Näme üçin sen onu kezirlikden alyp galan? Ol bir çaga däl. Men şunu ýaly aşa gawanjalyk bolanda zat ýadyma düşýär. Kino Властелин колец ýadyňyza düşýärmi? Моя прелесть, моя прелесть, моя прелесть, моя прелесть, моя прелесть, моя prelest. Her kim şo ýüzügi eline takyp moya prelest diýip sypdyrman, eline saklap gelýär. Siziň söýgüliňiz, siziň prelestiňiz razylaşýan, ýöne onu ýüzük kökmünde ýanyňda saklap bolana. Siz oň üçin onu söýmediňiz başda. Ýadyňda düşüriň, näle gowy, açyk, alçaň, şadyan adam bolan üçin gowurdyňyz. Siz onu bolsa eliňize ýüzük ýaly takyp, gysyp başga adam öwürjek bolýaňyz. Siz onu soň ahyrynda söýmeýäňiz. Ahyrynda ol adam sizden soňuşyp sizden gaçyp gider. Şoň üçin özüňiz ýigrendirme. Eger size aşa gawanjalyk duýgusy bolsa, hökman suratda ýaryňyz bilen gurlaşyň. Gurlaşyp üstüne napregad edip indi sözler, Qur'ana elin goý, saçaga elin oňa ant içmek hökman näl. O da täsir etmeýär. Etjek adam sirawno eder. Traýnoý, dwaýnoý parol dakar telefonu eder. Şoň üçin ilkibile gurlaşyň. Iň esasy öz mazgiňyzy bir zatla guýmaň. Okan, öwreniň, bir zat dörediň, bir täze bir zatlar bilen meşgulanyň, tikinçilikmi, nahar bişirmekmi, özüňiz bilen özüňiz kämilleşdiriň. Mysal üçin, ýollaşyňyzy çykarmaýan bolsaň, online kurslarym okap bilen men aşagda belläp geçir. ISO Global TM diýip ýörüte täze kurslar açyldy. Oňa ýazylmak bilen siz islenik derejede luboy направлениede okap bilen logistika bolsun, coaching, psihologiya islenik derejesine islenik kurslar okap bilen. I plus Gultamada kodunyň üstü bilen skitkaly töläp bilen. Aşagda belläp geçer. Şoň üçin okaýaňyz, öwrenýäňiz, işe çykýaňyz, özüňize seretýäňiz, bezenýäňiz, çiş gorsaňyz horlanyň hökman suratda ütgän. Ýaryňyz sizi gatnaşykda başda söýüşýäli şol derejäge gelin. Özüňiz ýigrenler bir çorny dira bolup durmaň, erwetde özüne pritsag edýän. Ýylgyran ýüze ýygyrt düşmedi. Siz pystany gawanyp, ýüzüňiz her hil edip, ýüzüňize mimiçiski marşina çykarýaňyz. Ýaryňyz siz nädip söýsün, o da näl bolsaňyz. Şoň üçin gawanjalyk duýgusy aşa bolanda näme etmeli? Ýene gaýtalap aýtjan, ýaryňyz bilen gurlaşmaly, özüňi seretmeli, özüňi update etmeli, upgrade etmeli. Indi gawanjanyň plus tarapyny soradyňyz, haýyş etdiňiz. Plus tarapy men pikirimçe ýene de şoňa gaýdyp gelýär. Ýaryňyz gawansa özüni gowurýar, maňa üns berýär, men sama takaya koroleva diýip özüniň ýeketäkliginde. I plus Akpamyk ertek ýadyňyza düşýän bolsa, Akpamyň 7 tane dogany bar. Akpamyk ordan bu dogançyklaryny tapýar. Doganlarym bir günden bir gün näme etýärler? Öýlenýärler. Muňam aýallar Akpamygy doganlaryna gawanyp näme etýärler? Gulawyna, burnuna, gorşuny goýýarlar-da, muny kerlal edip näme edip goýberýärler? Duýan üstüne minirip saptyryp goýberýärler. Uzak ýollary. Şeýdip Akpamyk şolaň gawananyň esasyna özüne ýar tapýar, durmuşa çykýar, durmuşuna täze sahyp açylýar. Eger şol aýallar dogançyklarynyň gawanmady bolsa, Akpamy ylalaşyk galan bolsa, garry helej bolup arasynda galardy. Şoň üçin gawanmagyň esasyna Akpamyň durmuşuna täze rol açylýar. Siz hem şoň üçin gawansaňyz,
Eger gyzyklansaňyz videoň şu ýerine gören patpeşiklerim üçin men öz liçni opytymda şu gawanjygyň duýgusyny nädip ýeňdim we nähili plus taraplaryny gazandym şonu bölüşip, eger şu video näsip bolsa 100 000 prosmotr alsa. Öz liçni opytymda bolup geçen zatlar bölüşip. Men pikirimçe primärna gawanjygyň hakyny haçap üşürip alanda 60% zat aýtdym diýip hasap etken. Kommentariýalaryňyza garaşýan. Ki gyzykly videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.